Ýoly bar indi bir tertip aýdaýlyň. Bir tewessül bolýar. Meselem, duran ýerimizde gygyrýar biri duran ýerinde. Meselem, Ýa Resulallah, maňa ýetiş diýýär. Ýa Resulallah, meň falan muşkilim hal et diýýär. Şi ygtykady bar ki, Resulullah bilen Hudaýyň parhy ýok. Ýa Ýa Ebu Bekr, ýa Bahaeddin Nakşbendi, ýa Abdulkadyr Gilany şular çagyrýar, Hudaý bilen parhy ýok diýip aýdýar. Lekin dogry şirk haram diýip aýtýan hemme kişi muny kabul etýär, Hudaý bilen bir edip aýtýar, muňa müşrik diýip aýtýar. Hiç wagtda bir musulman adamda bi ide bi agyda zehinde hiç wagtda bolmaýar. Bir. Ikinji bolýar, Eý Bahaeddin Nakşbendi maňa ogul ber, Resulullah maňa näme şuňa meňzeşleri. Şu ide bilen bolsa, katan dogry gowy belläliň doganym agyda zatdy. Bahaeddin Nakşbendi maňa ogul ber diýdigi diýse, şeý deben aýtmaly, Sen bir Hudaý Tagalaň ýanynda mukarreb adam, ýa Resulullah aýtsak sen bir pygamber, maňa doga et, Hudaý Tagalaga doga et ki, maňa ogul bersin. Dogry äsla gaýtaryn şi. Şi forma aýtsa, zyýany ýok bolup düşýär. Üçünjisi, kellagyr-da ýok, rahatjak gürrüň, Hudaýa Hudawanda Bahaeddin Nakşbendiň hormatyna, Muňa hiç kim dogry däl diýenak rahatjak. Şeýh doga daman özünde eslem ýok, selamet hiç gürrüňde ýok. Hudaýa Hudawanda Ymamzada Ýahýa ibn Zeýdiň hormatyna, Hudaýa Ymam Ryzaň hormatyna, Bahaeddin Nakşbendiň hormatyna, Şahabeddin Sehrewerdiň hormatyna, Çeştiň hormatyna, Abdulkadyr Gilanyň hormatyna şeýdip-de doga etsek, muňa hiç gürrüň ýok, rahatjak bolýar. Öňki Emele-de şeýdip doga etýärmişdi-de. Hudaýa Hudawanda ahyryn iberjek pygamberiň Hezreti Resuly Ekrem Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň hormatyna biz tarapa feth edeýli tarapa galyp bol diýip doga edýärmişdi. Bet Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dünýä gelmäde, dünýä gelenden soňra, dünýeden geçenden soňra tewessül etmegiň hiç wagtda zyýany ýokdur. Tewessulyň şubuhatynyň hakynda awwalky jelese. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, mantygy türkmen sährada öz bilşiňiz ýalak nägadar mesailler bar ki ulamalaryň arasynda ihtilaf düşügli. Bu her kimde Öz daş-töweregindäki adamlara şol düşünen hakykaty hak diýip aýdyp-da gürrüň berýär. Onsoň ýene melak hak we batyl näme biziň ýanymyzda? Melak hak we batyl Henefi mezhep. Biziň ämalymyz we biziň iman etigadymyz bize Ymam Azem rahmetullahi aleýhiň aýdan diýenine görä bolsa, şonda şol dogry boljak. Inälekem mantagada bir sylagly ulamalaň biri, bir ulamaýy hoşnamy türkmen sähra, ki umumy türkmen sähra şu Hudaýyň bendesini tanyýar. Goşuň sesini fezaýy mejazyda bir köp suratda ýaýradypdyrlar. O zahyren belli bolşy üstünde linkike goýupdyrlar peýamyň. Men peýamyň üstünde linkiniň üstünde bar ahym serç edemde dogry şolaň öz medresesiniň ady geldi. Kanale medreseýe ýa kanale falan. Şolaň öz medreseleriniň ady geldi. Belli bolýar ki Şol aýdylan gürrüň, pagş edilen gürrüň dogry şolaň öz medresesiniň kanalyndan marahym pagş bolupdyr. O şo taýdan bize gerekli boldy ki şoň aýdan gürrüňleriniň hakynda bir şey towzihat, açyklamaklyk bermeklik gerek boldy. O näme diýip çünki bir bize bize üstünden bir wezife dini işi. Bäzen aýtýarlar siziň başga işiňiz ýokmy ýa diýdi. Bir ahun bir zat diýende sen şoň bir zat diýmelimi? Biz ahun mollaň okaýan namazyndan peýda ýok. Tutan arazasyndan da peýda ýok. Giden hajyndan da peýda ýok. Eger haky bilip aýtman dursa, batyly bilip de bar ahim batyllygyny açyklaman dursa, Bu zatlardan ulamalara peýda ýok. Oň şu taýdan bize şi bir wezife-i dini. Siz owal başdan bardaň 159-njy aýat. Sure-i Bakaradan şo bardaň okyň özüňiz. Şo zatlar bize agyrlyk etýär. Innellezine ýektumun diýjek uly ulamalary ki basyrýarlar diýipdir. Aşkar aşkar deliller bar. Belli bir äp-äşgär köre belli Mesailler bar, şolary bilip durup. Kitapda açyklanandan soňra basyrýarlar. Allah tebarek we taala şola Allanyň lanat eden ulamalary we tamam ynsyjyn hem şolary lanat etjek diýipdir. Şo zatlar bize agyrlyk etýär. Ýogsam näme? Ýol mutafaň haýyr dogasyny alyp, ölle nämeje arada palan jam bolup aýlanyp bermeli. Şu zatlary gürrüň berilýär, bize-de şuň nowunda öz jamada betnamy getirýär. Getirse getirsin. Betnamy getirse getirsin, bu Hudaý Tagalaň ýanynda ýüzümiz ak bolsa bolýar. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Wela idâ zaharal fitanu wal bid'u her wagt ki fitneler zahyr bolsa, fitne diýenler näme? Dinden öwürýän zatlar, imandan, etigatdan öwürýän zatlar zahyr bolsa. Wal bid'u bidgatlar, şerigatda ýok zatlar biname din iliň arasynda zahyr bolsa. We subbet ashabi men ýarany Muhammed Mustafa Sallallahu aleýhi we selleme sögülse, şeýle bir ýagdaý meň ummatym başyna gelse ki, bidgatlar ýoň bolupdyr, dinden öwürýän bernamalar, zatlar ýoň bolupdyr, Felýuzhirul alimu ilme, alym ylmyny aşgär etsin diýipdir. Bidgatyň hakynda keplesin, fitneleriň hakynda keplesin, haky aýtsyn diýipdir. Fe in lem yef'al zalike, eger şo alym bolup, bilip durup keplemese, fe aleýhi la'netullah, Allanyň lanaty şol alyma bolsun diýip. Wal melaike, perişdeleriň lanaty şol alyma bolsun. Wennäsi ejmain, ynsyjynyň lanaty şol alyma bolsun, la ýekbelullahu lehu sarfa we la adle. Allah ol alymy ki bilip durup hak aýdanak, Allah Taala oň farzyny kabul etmer, neflini kabul etmer diýipdir. O şu taýdan şu bide bara bir wezife şi. Biz mejbur bolup aýtýas. Şu aşyň yzynda nagadar ha şuň yzynda bar ahyn kep gürrüň ýaty. Nagadar adam ýürek ynjyýa. Biziň gawarýamyza degipdirsin diýýär. Şo muşakgas, men dogrusy şu bendäň adyny tutup gürrüň berjekdim. Adyny tutup gürrüň berjekdim. Olam ulamalar bilen oturyşamyzda ulamalar diýdiler ki, Hafyz sen şuň adyny tutaňda, şuň daş-töwereginde şuňa muhabbetli adamlar bar, hak diýip ýärler. Ýöne şo bendä allanypdyrlar. Şoň awydan sesine allanypdyrlar. Şoň aglap, allap gürrüň berýänine allanypdyrlar, ony täsip etýärler. Sen şoň adyny tutma diýdiler. O men-de bolýar, maslahat şu bolsa diýdim, adyny tutmaly, adyny tutmaýly. Ýogsam adyny tutjakdym dogrusy. Elbetde bir zat bar ýöne. Men bu sesi indi, oň sesi fezaý mejazyda pahş bolar. Bir de, iki de, kän jogap berýänler bar şu wagt mesaly, fykh Hanefi diýip bar, muhtelif güruhlar fezaý mejazyda bar, gurupdyrlar. Zol bize iberip durlar. Hafyz şuňa bir zat diý. Mufti Merdani muňa bir zat diý, bir däne iki däne däl, bir de teterläp goýapdyr şeýle bir däne guruh açdyk özümize, adyna Şahkar ha dakdyk. Ha, şeýle şahkarlar şulaň. Öz ýanyna özleri fetwa berýärler, şoňa bir gapdandan jogap bermeli. Çärämiz ýok, o näme diýip. Şon Hudaý Tagalaň pygamber aýdypdyr, farzyňyzdan farzyňyz kabul bolmaýar diýipdir. Nefliňiz kabul bolmaýar diýipdir pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize. Bize şondan gorkup jogap berýär şoňa. Bolsam şu taýdan indi men muň adyna tutjak ýa inşallah. Ýöne eger soňram men getirip de barahym şu sowtym pagş bolandan soňra oň da sowtyny gapdaldan getirip de men kim bilip de goýup da Hafyz ýolma falan ahuna jogap beripdir diýip pagş bolsa ony menden görmeli soňra. Hemçeneke ol Ýarmed ahun merhumyň hakynda da şeýtdiler de Ýarmed ahun merhumyň hakynda men bir gürrüň berdim. Bir gürrüň berdim men, şu ýaňky häkiň hakynda, ýaňky öýünde ekiz goýýar, falan zat etýär diýip. He? Salamlaşmaklygyň hakynda. Men dogry şo Ýarmäd ahun hakynda gürrüň berdim. Men oňa häkim ýok. Şo bendeden şo zatlary daşyndan görüp, öýüne baramda şoň ekiz barlygyny görüp, men şo zatlardan bar ahym bir gürrüňimde narahat bolup şondan gürrüň berdim. Bir üç ýyldan soňra bir Hudaýyň bendesi şo gürrüňi alyp, dogry şoň öýündäki ekizleri, teswirleri getirip, Şo ýarmedahun merhumyň marahym heleleme elleşýänini getirip, eýni Hafyz ýolma şoň hakynda gürrüň berip duran ýalyk edipdirler-da. Men şoň hakynda gürrüň berdim, ýogsam men oňa enkarym ýok. Men bir wagtjak bardym öýüne, gördüm öý doly ekiz. Men narahat bolup şoň hakynda gürrüň berdim. Soňram gördüm helele gelip dur, elleşip dur, men şoň hakynda gürrüň berdim. Ýöne soňram muny getirip başga forma çykardylar, bilýäňmi? Oň soramda muň-da hakynda bar ahym, biri gelip şeýtse, erteki gün Hafyz ýoluna falanyň adyny tutupdyr, falan edipdir diýmeklik bu gelişmeýär. Meň öz hakymda-da şeýle. Şu öz hakymda-da şu wagt görsem bar ahym birden klip dogurlaýarlar, gapdalyndan men bir zat diýip duran gapdalyndan başga bir at ýazýarlar, başga bir zat etýärler. Hop, her kim ertir kyýamatyn öz jogabyny özi berer. Ýöne at tutan adamdan inşallah at tutmaly bolduk ýöne. Şo wagty özi at tutýar, Jenan keşi ýaňky Abdusyddyk ahun Keşmiri bar. Abdusyddyk dakypdyr adyna. Allah Taala towfyk bersin, öňçä şo bendäň adyna göz etmeli. Şol Syddyk diýip Hudaý Tagalaň ady ýok. Abdus Syddyk, Syddygyň bendesi. Biz Syddygyň bendesi däl, biz Allah Tagalaň bendesi. Şo bende meň adymy tutup Fezaý Mejazyda gürrüň beripdir. Men hem hiç çekilemek şoň adyny tutmakdan dogrusy. Wagty özleri tutýarlar. Ondan soňra bizden gyn görmäň ki siz at tutýaňyz diýip. Öňçe siz özüňiziňki habardar boluň. Ondan soňra bizden gyn görmeli bolýarsyňyz. Inşallah oňda öwräkde bir üç jogap bar ki wagan marahim Müteessifana Henefi mezhebiň tersine nagadar fetwalary öz ýanyndan berip goýupdyr. Hop, şaýtda biri aýtsyn-da, hop siz şuny öz araňyzda oturyşyp hal edeňizde bolmaýarmy? Şu forum Fezaý Mejazyda, Fezaý Hakykyda CD urup tarapba-tarap bolup bermeliler. Biz şu wagt hem il heme çagyryp ýat, geliň oturyşaýlyň, hal edeliň şu gürrüňleri. Emma gelýän adam ýok-da. Şu wagta çenli üç jamaat geldi. Oturyşmana. Muňkirine şefagat geldi. Ýaňky Seýfiýele geldi. Sofy biz diýip. O Hudaýdan gaýdan çagyrýan Muhammet jan hom bärike geldi. Şuň üçüsi bar-a şular düşünişmeýän geldi şular. Özüňkä dogrumyka diýip. Ýöne şu ezbet şu aýdypdyrlar dämi özüniňkä? Şu özüniňkä düşünişmeýän dogrumyka diýip geldi. Bu galanlar nädip gelmeýär? Galanlar bilýär şu aýtýan kimiň dogry däldigini. Şondan üçin gelenaklar şolar. Lap şonlar ahim hakka aýyp bilýärler şu alyp barýan ýolunyň Henefi mezhebe tersligini. Şondan üçin şöyle bilip gelen hakka musulman dogan. Baraýly musulman doganymyň şi tewessülüň hakynda bar ahim beren gürrüňiň hakynda. Bu musulman doganymyz Ahun aga gelipdir tewessüli öz taksymynda üç taksym edip goýupdyr. Ki awwal ka diýipdir, şirk diýipdir. Ýöne bir adam bir işi etse şuňa tewessül diýip, şu forum tewessül etse, men ýeke ýekeden, ýeke ýekeden inşallah açyklap aýdaýyn. Üç murat taksim edipdir öz tewessüli. Ki awwalka näme şirk diýipdir, her kim şu forum tewessül etse, oňa muşrik diýip aýdylýar diýipdir. Ikilenji murat diýipdir, agydy asli ehli sünnetçi diýipdir. We üçlenji muratda näme, muň hiç bir müşkili ýok diýip aýdypdyr. Awwalky sorag şu, şu musulman doganymyzdan, Kesen şu taksimi kesen ştaý edipdirdiň, şu suratynda üç form tewessul bar, goşuň awwalkysynda bar ahim tarapa muşrik diýilýän bolsa, ikilenjisi agydy ehli sünnet bolýan bolsa, üçlenjisinde hiç bir muşkil ýok bolýan bolsa, şu taksimi sen haýsy bir kitapdan aýtdyň? Ehli sünnet wal jemaat Henefi Henefi mezhebiň haýsy bir agydaty kitabynda Haýsy bir alymy Rabbanyň kitabynda şeýden aýtýan tewessülüň many şu üç suratynda şeýle suratynda gelipdir. O näme men şeý diýýän çünki Ahun aga bir meseleden kepläpdir külle mesel külle ummaty islamda hasdan hasdan mantygy Türkmenistanda bir yhtilafy mesele. Sen yhtilafy meseläň hakynda gelipdi balahym ýöne hemin tory tewessül üç form bolýar diýmekligiň Sen lagal kefiň başynda, bolmasa ortasynda, has bolmasa ahyrynda hawa, musulman doganlar, men şigini palan kitap, falan sefeden aýtýan diýip şu aýtmalyda şo. Emma mütäessifana delil aýtmaýarlar. Bilýän näme delil aýtmaýarlar şular? Çonki şulyň ýanynda bar-a mesail ihtilafide delil ýok. Şu külli türkmen sährada bar-a, şu mesail ihtilafi kişi arada bar ahim. Tagryban ýa biz sanamyzda tagryban çizder hududy 50-60 däne boldy. Şulaň ýanynda Henefi mezhepden delil ýok. Delil ýok bolsa delil nirde aýtmaly? Şu delil ýok bolsa hiç ýerden delil aýdana. Şu taýdan bar musulman dogan. Siz-de soraň. Deň uruň soraň. Haryşan diýmeli. Hajy ahun sen şuny şi forum taksim etdiň tewessül iş forum. Şu sen aýtýan taksimiň haýsy kitapda bar? Bize bir şuny bir kökez. Bize göresimiz gelýär şony diýip bar şondan siz-de deň urdaň soraň. Bu mesele eden inşallah taala şu gürrüňi üç jelesede inşallah taala Allah taala towfik berse şu gürrüňi men tökedip başdan aýak ýygnaýyn. Awal başda musulman dogan şuň üstünde gürrüň berde biz tewessül hiç bir müşkilimiz ýok. Tewessül bir zat ki Kurandan sabyt, tewessül bir zat ki ahadisden sabyt. Ýöne tewessül diýenler Hudaýdan gaýry çagyrma de. Tewessül diýen Allah taala sygynýarsyň, ara Hudaý taala ol söýýän zadyny bar ara oklaýarsyň. Gel oňsa inşallah gürrüň bolar. Hemçe Hikmetler kitabynda 105-nji sefeden ta 186-njy sefe, ýagny çizder hududy 80 sefe men öz kitabymda o da näçe ýyl mundan owal tewessülüň hakynda men gawy edip ýazdym, näme-näme zatlara tewessül edip bolýar, tewessül jaiz näme, najaiz näme. We baraýly şu musulman doganymyzyň Tewessüliň hakynda aýdan gürrüňini men şu eýni öz aýdan kelimelerini aýtjak bolýan. Ony üç forum kepläpdir we şu öz ýaňky sowtysynda bir näçe daýy ol. Ulamalar tewessüle dogry diýýär. Şeý diýip aýtýar dany, şoň aýtýan gürrüňini okyp otyň indi. Ulamalar tewessüle dogry diýýär, tewessüliň üç ýoly bar, indi bir tertip aýdaýyn diýýär. Bir tewessül bolýar, meselem, duran ýerimizden gygyrýar. Ýagny her kim, biri Maşatdan, biri Teherandan, biri Irandan, biri Turandan, biri Ustaraliýadan, biri Çinden, her kim duran ýerinden gygyrýar diýýär-de, şoňa tewessül diýip aýtjak bolýar. Bir tewessül bolýar, meselem, duran ýerimizden gygyrýar biri, duran ýerinden meselem, Ýa Resulallah, meň da, maňa ýetiş diýýär. Ýa Resulallah, meniň falan muşkilimi hal et diýýär. Şeý etigady bar ki, Resulullah bilen Hudaýyň farky ýok. Ýa Abu Bekr, ýa Bahatdin Nagyşbendi, ýa Abdulkadyr Gilany şular çagyrýar, Hudaý bilen parhy ýok diýip aýtýar diýýär. Bir adam Hudaýdan gaýry ölüp giden adamlary şular çagyrsa we etigady şu bolsa, her ýerden çagyrsa bir, ikilenjiden-de Hudaý bilen şoň parhy ýok diýip aýtsa, onda şol adamyň edip duran zady şirk bolýar we şol adam muşrik diýip aýdylýar diýip aýtýar şi Hudaý bilen. Awalky aýdan gürrüň şi. Ikilenjisi näme? Ikilenjisi diýýä, onda diýýä, çagyranda diýýä, Eý Bahatdin Nagyşbendi, maňa ogul ber, Rsulullah, maňa ogul ber. Şuňa meňzeş zatlary aýtmaly diýýä, etigat etmeli kedi, hä, o-da etigat etmeli diýýä. Çagyranda Hudaýdan geleni çagyrypdy, onda şol etigat etmeli diýipdir ki, Eý Bahatdin Nagyşbendi, maňa ogul berdigi diýse diýýä, şi-de bilen aýtmaly, sen bir Hudaý Tagalanyň ýanynda mukarrep adam, Ýa Resulullaha aýtsa, sen bir pygamber, maňa doga et, Hudaý Tagalaga doga et diýip, şeýdip bak Hudaý şondan doga dilemeli, maňa ogul bersin diýip aýtmaly diýýär-de. Dogry esli akyda şu diýipdir indi. Şu forma aýtsaň, şunda hiç bir zyýan ýok diýipdir. Peden ikilenjisi näme boldy? Hudaýdan gaýryn çagyryp, Ýa Behawetdin, ýa Resulullah, meň dadyma ýetişewür diýip, niýeti näme bolmaly? Niýeti şu bolmaly diýipdir ki, hawa, şo diýýär, maňa Hudaý tarapdan doga etsin diýip berip diýýär. Bu ikilenji murady. Üçlenji muratda diýipdir, şu öwülýalaň, ulamalaň, zatlaň hormatyna diýip doga etseň diýipdir. Indi şu tada wezde şu üç, üç, üç taksim etdir şu gürrüň şu. Kişiň ahyrky murady, men şu gije ahyrky muradyň üstünde gürrüň etjek bolýan. Inşallah erte agşam bolar, birigün agşam bolar, şol awalky iki murady bar, şoň üstünde inşallah gürrüň bolar. Ahyrky murady näme? Onda diýýär, ki diýýär, hormata diýip doga etmeklik diýipdir. Ýöne öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, falanlaryň hormatyna. Öz aýdan kepilini bar. Ahym biz muň hakynda biziň bir muşkilimiz ýok. Biziň de kabul etýän zadymyz ýene bir aýtjak gürrüňden başga hakynda. Onda şu üçünjisi şu barym diýipdir. Üçünjisi kellagyrda ýok diýýär. Rahatjak gürrüň diýýär. Hudaýa Hudawanda Bahatdin Nagyşbendiň hormatyna Muňa hiç kim dogry däl diýenak diýýär. Muştada näçe beriň adyny tut diýýär. Rahatjak diýýär, şeýdip doga edamaly, özde diýýär eslem ýol, selamaty ýol, hiç gürrüň-de ýok. Hudaýa Hudawanda Ymam Zada Ýahýa ibn Zeýdiň hormatyna, Ymam Ryzaň hormatyna, falanyň hormatyna şu porym diýýär, pygamberiň hormatyna diýip diýýär, doga edamaly diýip barahym ştada öz gürrüňini öe oturypdyr. Indi ştada bu sözüniň ahyrdaşy pes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýä gelmäkä, dünýä gelenden soňram, dünýeden geçenden soňram tewessül etmekligiň hiç bir wagtda zyýany ýok diýipdir. Eger menzur şu bolsa ki, ýa, ýa Allah Resulullahnyň hormatyna, pygamberimiň hormatyna meň dogam kabul et diýmeklik bolsa, hä, şuňa Hanefi mezhepde ejaza bar. Muň hakynda bu bende bilen biziň hiç bir muşkilimiz ýok. Ýöne şada bir nokta bar ýöne. Şuny adamlara Şi hormat diýip doga etme bolanda, şu uly iliň arasynda bir teblig edip, adamlary şuňa teşwik edip, adamlar şuny aýdaweriň, diýeweriň diýip, umumy musulmana şuny teblig edilmeli zat däl şu ýöne. Hanefi mezhepde bar zat, biz oňa gürrüňimiz ýok. Ýöne millete bir aýdyp teblig edilmeli zat däl şi. O näme teblig edilmeli zat däl? Çünki nagadar Ýaşuly adamlar bar, garry zenanalar bar, ýaş ýigitler oglanlar bar, kimiň hormatyna diýmeligi bilenok. O ýol mysal ýerinde bir dälilik geçdi dünýeden eşidýäňmi? O arada maňa bir näme diýýär, bärke şyh muna baramda, palanyny çagyrsam boljak-ha diýýär. Men seni çagyrjak bolsam dolyny çagyr, nä dälini çagyrýaň diýdim. Lagal diýdim, şu dünýeden akyly dolup geçen çagyrda sen diýdim. Bir dälilik geçen adam adyny çagyrypdy. O görseň Marahym ol öz kakasyny çagyrypdy. Şoň hormatyna diýip doýjak bolýanym. Sen lagal diýdim, hormatyna diýjek bolsaň bir dolyň hormatyna diý. Sen däli geçen adamyň hormatyna diýip aýtjak bolýan diýdim. Onuň şu taýdan köwedem umumy musulman kimiň hormatyna diýmelidigi bilenak. Şu taýdan şuny gelipdi Marahym palanyň hormatyna diýmeli diýen gürrüň Şuny teblig edilmese gowy. Biz jawazyny gürrüňimiz ýok. Emma umumy musulman şuň hakyna näme etýär? Nagadar wagtlarda galat pikire düşýär. Görse Marahym öz kakanyň adyny tutdy. Kakamyň hormatyna ýa Allah. Görse falanyň hormatyna. Olaň imanly geçeni geçmedigi bize belli däl. Hem çynaneke tefsir Ruhul Manyda gelýär. 35-nji aýat sure-i Maidede, şo webtagu ileyhil wesilede gelýär. Bakiýe huna emran, el-awwal. Innet tewessul bi jahi gaýrin nebi sallallahu aleyhi ve sellem la ba'se bihi eýdan. In kanel mutawassil bi jahi mimma ulima enne lehu jahen indallahi taala diýip. Sen pygamberden-de başga bir adamyň hormatyny diýip aýtjak bolsaň, ejaza bar diýipdir aýtjak bolsaň. Beşertike diýipdir, şol adamlaň çyndan kel maktub bi salahi we welaýeti Külli ummatyň içinde şoň weliligi, bir Rabbany alymlygy şu purun çyndan manaň hudaýlykly belli bolsa diýipdir, onda sen şoň diýipdir, şoň adyny tutup ýa Alla falanyň hormatyna diýmeklige diýipdir, munda irat ýok diýipdir. Emma ýok diýipdir, we emma men la kata'a fi hakkihi bidalika, bir adam ki belli diýä, falany diýip aýdylýar, hamana näjege çenli weldi, ýöne ady bar arada. Ha, näparyň öleligi weldi, a sen bir hudaýlyk adamlygy weldi, kimligi weldi, kakam diýip dur, nänem diýip dur, babam diýip dur. Ha, bir wagtda kakasam ony orsuň öldüripdir, bir zat etdir. A sen näce öleligi weldi, imanly gidenligi weldi, hudaýlykly adamlygy weldi. Ol adamlar ki şu dünýede şolaň hakynda külli ummatyň içinde bir at-abraý külli suratynda ýok. Şolaň hakynda olaň adyny tutmaklyk bu diýipdir we fi zalike jur'atun azimatun Allahi Teala. Hudaý Teala gaty bir jüret etmeklik şu diýipdir. O näme diýip, sen Hudaý Tagalaň ýanynda bir adamyň adyny dyrypdyň, ki sen şoň mara imanly imansyzlygyny bileňak, şoň mara hem sylag hormaty barlygyny ýa ýoklugyny bileňak diýä, şo taýdan gelipdi bara hem şuny häk etmeklik, teblig etmeklik musulman dogan şu bir gaty bir ýalňyş zat ýani. Köp awam, men gözüm bilen gören ýerlem bar, köp awam şuň hakynda bar ahym, galat pikire düşüpdi bar ahym, öz daş-töweregindäkiň hormatyna diýip dur. Daş-töweregindäki heniz bar ahym, bäş wagt namaz jamata barýarlygy boldy, näpurun dünýeden geçerligi boldy. We şuň hakynda Hanefi mezhebiň özünde delil bar. Hanefi mezhepde bir kaida bar, Zalike mimma yu'lemu we yuktemu we la yufta bihi, Nagadar zatlar bar, şu bilinýän zat, bar zat, dogry. We ýuktama ýöne basyrmaly zat, we la ýufta bi şuňa fetwa berilmeli däl, o näme diýip, çünki şuň yzy telekä barjak diýipdir. Şuň yzy bir zadyň telekä barjak bolsa, şoň hakynda bar, şony basyrypdy bar ahym, şony aýtmaly däl diýipdirler. Hem çynaniki Hanefi mezhebiň ulamalary, ýok hem şu Pygamber Hudaý aleyhisselamyň syrahatan ahadysynda metjide bar ahym zenanaň gelmekleri bar. Metjide zenanaň gelmekleri hakynda nägadar hadys sahih bar. Emma Hanefi mezhebiň fukahalary soran diýipdirler, gelmeli däl diýipdirler. Näme diýip? Çünki heleli üýtgäpdirler. Çünki zamany üýtgäpdir soňram. Şoň mebnasyna görä gelmeli däl diýipdirler. O şoňa meňzeş bar ahim, şi de bir mesele, ki çünki şuň hakynda awam galat pikire düşýär, şu bir iliň arasynda teblig edip, şeýde boluň diýip bermeli däl. Hä bir wagtda aýtjak da bolsaň mutlak suratynda ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna, Ýa pygamberleriňki adyny tutsaň-da irady ýok. Sahabalaryňky küllen adyny tutsaň-da irady ýok. Emma ondan bärdäkiler mutlak suratynda eger bir adama sen çyn tertibini öwretjek bolsaň, ýa Alla öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna diýip doga etdirmeli. Şuny öwretmeli millete. Hem çanaki Hudaý Teala Kuranda bir lafz bar, ra'ina diýip. Allah Teala nehy edipdir. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, la taqulu ra'ina. Ra'ina diýip aýtmaň. Wa qulu unzurna. Bize nazar et diýip aýt. Menzur näme? Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jelesesinde sahabalar gelerlemişdik. Bir wagtda bir gürrüň düşünmesele, haýsy bir muşkile giretsele, bir zat gowy aňlabilmesele, ra'ina ýa Resulullah, ýa Resulullah bizi raýat et diýip aýdarlamışdyk. Ýehudileň dilinde Ra'ina diýdigi sen samsyk nadan diýip aýtdygy diýýär. Ýehudiler benamy musulman munafyk bolup gelerlemişjik Na'uzubillah Ra'ina diýip sen samsyga nadan diýip pygambere hitap ederler diýýär. Ýürekden niýetleri şomyşdyk. Ýa şu Ra'inany entejek kesre berseň Ra'ina bolýar. Ýagny eý Resuly Huda sen biziň çopanymyz diýip aýtdygy diýýär. Otam şu taýdan görde lafz, lafz dogry indi sahabalaň ýanynda. Emma şunda munafyklar suistifade edipdi. Kafirler suistifade edipdi. Şuň üstünden suistifade bolupdy. Allah tebarek we taala Rabbim näme diýýär ki, siz eý iman getiren adamlar, pygamberden wagty bir zat hitap etjek bolýarsyň ki öwürläp aýtsyn, açyklap aýtsyn, şondan bir tagazaňyz bar, şoňa ra'ina la taqulu ra'ina, ra'ina diýip aýtmaň. Wa kulu unzurna, ýa Resulallah bize nazar et, biziň ýagdaýymyzy gözle diýip aýt diýipdir. Wada pyg Allah tebarek we taala ştada lafzy üýtgedipdir. Sahabalaň ýanynda lafz dogry, manasy dogry, sahabalaň niýeti dogry, sahabalaň yhlasy dogry, sahabalaň imany dogry. Emma çonki şuň üstünden galat fikriýe sebäp boljak bolupdy, Allah tebarek we taala şol Rabbym şol lafzdan manasyny näme edipdir? Nehy edipdir. Şuň kunda aýtjak bolýanym, şu hormat diýip aýtmaklyk jawaz bar. Mutlak ýaly öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleň hormatyna doga et. Ondan bärde sen palanyň, palanyň, palanyň at diýip tutsaň, muň üstünden awam musulman galat pikire düşüp, häki bir adamlaň atlaryny ara salman durýarlar, ki aslen barahym olaň imanly geçenligi barahym, o barasynda-da belli däl, o başyky uly jahan yslamdaki öz jaýynda dursun. Onsoň şu taýdan şuny mutlak suratynda aýtmaklyk gerek. We hormat diýip aýtmaklygyň hakynda ahadyslar bar. Bir hadys bardyr söz agan, ýagny bir kyssa bar, Adam ata günäsi bagyşlanma bolanda Muhammet sallallahu aleýhi we sellem hormatyny diýip diläpdir diýýär. Bir rowaýat şu rowaýat. Esli rowaýat bu däl ýöne. Mirkatda gelýär, Ýesteftihun Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem bi sealikal muhajirin. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem feth talap ederdi jeňlerde, ýa Allah şu garyp-gasarlaryň hormatyny diýip doga ederdi diýýär. Ýa hadysda gelýär, Allahümme inni es'eluke bi hakkis sailine aleyke. Ýa Allah men senden dileýän garyp-gasaryň hakyna. Hakdan menzur näme? Reddül Muhtarda şunda hakdan menzur hormat diýip alynsa diýipdir. Şu diýipdir barahym wesile bolýar diýipdir. Ýa aýy heştadynda sure Bakarada Yesteftihune alellezine keferuň matetinde ahadisleri ba Zäf halatynda, zeýif halatynda, der mejmu külli suratynda bar ahim, şu hormat diýip, diýip aýtmaklyga ahadyslardan bir jawaz bar şuňa. Indi bir diýjek bolsa diýýärsin. Diýse bir ýerge sorsa näme? Hokmy şuň bir irady ýok. Emma ýaňky aýdan suratymda uly iliň arasynda şuny tebliğ etmeli diýen gürrüň ýok. We eger-de aýtmaly-da bolsa bir wagt düşündirmeli-de bolsa, ýa Allah, mutlak suratynda, ýa Allah öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna diýip bary mutlak suratynda doga etmeli. Galdy indi iki däne gürrüňimiz, erte agşam inşallah taala Allah taala towfyk berse, şu Hudaýyň bendesiniň aýdan kefi, bu hormat diýip aýtmaklyga şähitde boldy indi. Yzyndan şuň iki däne, üç däne tewessül diýip bölüpdir-da. Şol awwalky iki aýdany şuň set-derset ýalňyş gürrüň. Bir, näme diýdi? Biri diýdi, nälekem, Meselem, duran ýerinden gygyrýar diýýär. Her ýerden herden gygyrmaklyk ölüleri bir gürrüň. Ikilenjiden-de näme diýdi? Şo diýdi, Hudaý bilen şony barabar bilse, Hudaý ýalak çagyrýanlaryny görse, şonda oňa şirk diýilýär, muşrik diýip aýdylýar diýdi. O soňra-da näme diýdi? Ýa polany, ýa polany çagyrsaň bolýar, ýöne niýetiň näme? Şo maňa doga edip bersin diýip aýtdygyň diýip. Şu suratynda bolsa dogry diýip aýtjak boldy. Inşallah taala ertir Kuranyň üstünden, sünnetiň üstünden we-de Hanefi mezhebiň ulamalarynyň düşünişinden, Ehli sünnet we jemaatyň ulamalarynyň düşünişinden inşallah şuň üstünde gürrüň ederis ki aýa bagan şu zat dogrumy ýa şu eslem belkol dogry dälmi ýöne. Allah taala bize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.